Watanın içinde edilýän bir sürü jenayat bar. Olara ayıp diýip düşünmek mümkin däl. Egerde sen jenayata ayıp diýip onam gidilejek bolsaň, onda senin özüň namart bolýan. Meselem, ýurdun içinde paraxorluk iň soňkudan ösen. Hökümet işgärleri arkamda dağ var, arkadağım var diýip edenni diýerler. Halky hökümet işgärini görende tiskinip durar ýaly etdiler. Mümlüplük ýaly etdiler halky. Aýal gyzlara kraska çalynmaly däl, maşin minmeli däl, ýa ýene bir zat etmeli däl diýip biziň geçmişden gelýän däp desturlarymyzam onuň üstüne goşup, ine geçmişde de şeýle bolupdyr diýip olary birgysýarlar. Telewidenýany ýyllar boýy diňe öz propagandasyny, wagt nesihatyny, diňe öz hakda öwül sözler aýtmaly diýip ýazdylar maňlaýyna telewidenýa işgärleriniň. Ol ýurdun içinde bolýan TV betbaççylyklary ýa bolmasa beýleki betbaççylyklary hiç ýyly aýdylanok. Watan habarlary dälde edil Gurbanguly habarlar diýip ýazaýmaly boldyň ýüdüne. Intem biziň bilmeýän millionlarça kemçiliklerimiz bar, ogurluk bar, edenetdilik bar, jenayat bar. Şo zatlary aýyp diýip düşünmek mümkin däl. Olaryň hakyky adyny aýtmaly.